turgullaydılar. Bir gece yatırdım tünün yarına, bir tör datlı gelip turgullaydılar. Habar vermez sana pırsat jayına, sol yerde erler var, görgüllaydılar. Nazarım yetişge sol tört merdana, könglim joşa geldi başım gerdana, sol vaqtda bar idi iki divana, durma oğlun, anna bargıl deydiler. Sol iki divana tuttu kolumdan, alıban gittiler durgun yerimden, bir isaret bollu anın birinden, seyranına barban durgullaydılar. Ol turuptuk gelli iki pirdada, gözünden yaş akar dili doğada, hu hak deyip çıktı altı piyada, adam inni gelir görgüllaydılar. Bir tör datlı gelli bar sevde vaz, asaları yaşıl atı tevle vaz, meclis halkasını kurman beyle az, adam köptür ulu gurgul deydiler. Daştan çıktı 60 atlı gördüler, Muhammed deyip tamam karşı ördüler, sağlık salamatlık bir sordular, durman ulug jayı yörgülleydiler. Bir atın ardına meni berdiler, seyranını sol jaya barıp durdular, tamam olturdular, meclis kurdular, oğlun bana ara girgilleydiler. Alıdır deydiler, tuttu destimden, borya düşevmi allı astımdan, men bilmedim, bir zat kuydu üstümden, yolgun devranlar sürgülleydiler. Haydardan soradım, barça at ba at, Hazreti Peygamber olur, bolmayat, ol Selim hocadır, ol babadır yat, ol Veysel Karadır, bilgilleydiler. Ol Bahavettindir, ol hem bir erdir, biri Zengi Baba, ollun nabdardır, ol söyünşüp durun, 4 şariyardır, maksadın ne bolsa aygılleydiler. Sol vaqtda durun iki şeyhi sap, bu oğluna pata verin deydi sap, 124.000 enbiya ishab, barısı şolordur, bilgilleydiler. Resulullah aydi, ya Şah Merdan, ey ya Selim Hoca, ya Baba Selman, Ebu Bekir Sıddık, ya Ömer Osman, buğulunun maksadın bergilleydiler. Selim, Baba Selman buyurdu merde, piyalanı tutup sallılar derde, gitti akıl huşum, yattım sol yerde, arşta, ferişte ne var, görgülleydiler. Yel bollum, yugurdum yerin damarına, nadarım tokunnu arşın kemerine, Cevrut aleminne celil sırına, gelip özün arap görgülleydiler. Näge hiyal etsem ele getirdim, kayda baksam ona nazar yetirdim, bu haliyle men parahat yatırdım, yüzüme tüykürüp turgulleydiler. Resulullah aydi, ishaplar yürün,
Oğlanı uladın bir pata verin. Buyurdu tört atla eltip tavsırın. Getirgen jayında koygullaydılar. Turup mağtım ulu gözün açıptır. Serine ne köyler gelip geçiptir. Mes ünerdek ak köpükler saçıptır. Oğlun Allah yarın bargıllaydılar. Gördün mü? Yağtı salar gider zulmat tününne. Menin sahip cemalımni gördün mü? Bahar eyyamınna hihat gününne menin sahip cemalımni gördün mü? Anka sıfat turup hu deyip kalkan kuş, giycesi tiriktir günnüydü bihuş. Reddalı cinneli eğni hırka puş, menin sahip cemalımni gördün mü? Qan edipdir pelek bağrım pıraqda, elmidam gedermen yar deyip soraqda, Kabe etrafınna Şamda Irak'da, menin sahip cemalımni gördün mü? Urumda, Qıpçaqda, çında maçınna, zemayel ornunna, arşın içinne, ıqlim degresinne, pelek burçunna, menin sahip cemalımni gördün mü? Aşıklar ahınna, kuldum dövrünne, Kubbatıl İslam'da Ceyhun bahrınna, Sidre sehrasınna, İsa şehrinne, menin sahip cemalımni gördün mü? Hazret Ali etgeç alemge davi, Kaptan kaba düştü Hazretin Savi, ya aklim eyesi Ahmet Yasavi, menin sahip cemalımni gördün mü? Mesken tutmuş kara dağın burnunna, Ali'nin mülkünne, İsa ornunna, yerin arkasınna, göğün karnınna, menin sahip cemalımni gördün mü? Mağtım ulu çeker yarın gamını, gedip tapabilmez ruhi zemini, ya ad Cebrail hakkın emini, menin sahip cemalımni gördün mü? Oğlum azadi. Paşeyle sarıngni saklama pınhan, emma ki sözümden çıkmağıl oğlum. Günne yüz köy geler geçer bu başa, ağırtma köңlümü yıkmağıl oğlum. Utanırdım, sırım paş eylemezdim, paş ederin haber alsan azadim. Yüz köy geler geçer her gün bu başa, isteri var, sapar kılsak azadim. Cepa urma ödün, çağır Mevlani, arzulama hani, begi sultani, bestir bize ovul tanrı vereni, allırma köңlüңni, gitmegil oğlum. Gidenmiz yok, 6 bile 5 bile, seyran etsek nice deň duş bile, meger şonna gamgyň köňlüm hoş bola, köňül galkar, karar etmez azadim. Werdişiň yok, ýaşsen, gidebilmersen, şögür var, şowhun var, çıdabilmersen, her işe baş koşup edebilmersen, gitmeklik ýagdaýyn etmegil oğlum.
kişi sözlemeyen sırpaş olmaz. Yağşıdan, yamandan ağlan yaş olmaz. Şu göz iyi vermesen, köңlüm hoş olmaz. Rayımız qaytarma, göýber azadim. Bizi beýlen içip terk edesin mar. Bu yol bihudadır, bir gidesin mar. Gel, gitmegil, sana köp terhosum var. Qaýgy, harajada batmagıl oğlum. Kalbıma giripdir İslam hüvesi. Teňedir, dirhemdir halkın tamasi. Köňlüm naraw etme, kılma terhosi. Bir sapar işidir, göýber azadim. Kur'an okuyup gezgil, yağşı kelamdır. Birihim uwandır, dini İslam'dır. Qarakçıdır yollar, hıyızdır, haramdır. Ölürmün, qalarmın, gitmegil oğlum. Sinayın, göreyin, bugün akbalım. Yağşı gün, hoş tahet gelip misalım. Qast edip canımga, yetse acalım. Bu yerde hem olsa, tapar azadim. Bilgeçleyin ödün nira atar sen, nicig iştir, munu beyle tutar sen. Digil ahir, kimin bile gider sen, dem tartıp, her yana bakmagıl oğlum. Zılavdarı bolum, Yadırhan pirin, köngül guşy perwadyrar pakirin. Bugün 7 günnür alhamd okuyrin. Sadeyle köňlümni göýber azadim. Azadidir, bile sapasreli, eýsem ibereli, sinap göreli. Äminni, tur oğlum pata vereli. Bir Tanrı yar bolsun sana, git oğlum. Mağtım ulaydır, qalmışam çoktan. Köňül guşy talwazyrar Irak'tan. Her yerde saglygym isse ol haktan. Doga kılıp, hakka yalvar azadim. Uçtum yaranlar. Bir cumga gijeti gördüm düşümde. Balırup göklere uçtum yaranlar. Perwaz eylep seyran ettim dünyani. Bir abadan jaya düştüm yaranlar. Kehkeş şana çıkıp durlu semerler. Müngdürlü meyveler, horram şecerler. Narıncı, turuncu, limon almalar. Bir abadan mağa dostum yaranlar. Açılmıştır anna renk güller. Şuri-şu efganna şeyda bilbiller. Mermerden hovuzli köwserdek suwlar. Tahayyir eyleyip saçtım yaranlar. Ol Qarabağlıkta gördüm bir çemen. Azayip meclisin gördüm encümen. Döwre girip gördüm oturmuş çilten. Salam verip golun uçtum yaranlar. Hemme awaz eylep alik aydılar. Aşaret eyleyip ötkül deydiler. Döwre gurap jama şerap kuydular. Maňa yetgeç golum açtım yaranlar. Bilmedim köpmi ya maňa az berdi. Özgü alem başga bir awaz berdi. Işk allı köňlümi tile söz berdi. Ayaktan ayağa düştüm yaranlar.
Mağtım oli hüşyar ollum oyonnum, örtennüm, tutoştum yannım. Mağını bağdarınna hayyata dönnüm, şirin qadal donun biçtim yaranlar. Bir beyan geler. Dap betil ardatli deccal soňundan merweden safadan bir beyan geler. 7 günden soňra anyň jeňinden 3 günden älime bunu şan geler. 100 adam günnek alnynyň agy misli dögemeňler el ayagy goş demli kuş tenli qalqan gulagy depesi üstünne 4 qıran geler. Azgalar kim şahy göge yetmäge bir hepde deň pursat tapar yatmaga jahan ýaglap tomoşasyn etmäge ýagşy ýaman barça musulman geler. Qaçyp andan hiç kim tapmaz halasi. Müminler hoş bolar, howl eder asi. Sağ elinne bolar Musa asasi, sol elinne mükri Süleyman geler. Nijetine mükri Süleyman sürer, nijetine Musa asasın urar. Halk yar ak bolar, bir nesfi qarar, qara yüzli, belli, biman geler. Horgalmaz alanlar bilenden bilik, dostu düşman eder bolsa bet qılık, ak uçmakluk diýerler, qara tamugluk, dünýäniň soňundan şu zaman geler. Deccalan öňdüňläň aşyknyň sözün, bilip bolmaz gün, ay, giýje ýylladan, 40 gün qara tütün älemiň ýüzün, yeri, gögi basyp, bozduman geler. Janawar ýok bolar, halk ondan dinar, ogul, qiz, az durar, halk uçy sinar. Adam sayi 10 melek asmandan iner, ağlaşıp her yerden set pıgan geler. Mağtım uyur kelam sözüne, yeru gök tutoşar dağlar tozuna, ısrafıl sur çalar yerin yüzüne, umitsiz häktene täze can geler. Şıpa ver. Bu çöllü rehmeyle garip halima, alemni yaratgan subhan şıpa ver. Çok azali, dertli şirin canıma, ya Mustafa, Fakhri Jahan şıpa ver. 12 imam bir-birinden server, 7 weli yaran bolup medet ber. Meşhed, Qara Baba, ya Şeyh Peygamber, Hasan Hüseyin, Şah Merdan şıpa ver. Nuh Peygamber, nazar eyle bir nefes, ömrümü bihuda geçirdim evet. Zekeriya Peygamber, ya Hazar İlyas, Kovs Qiyas, Musa, İmran şıpa ver. Abrahim'in candan ayrılı tabi, Kâbe varan hacı tapar sovavi. Qara alem ata, ya halat nebi, gözlü ata, Baba Selman şıpa ver. Oğul döwletini bermän egesi, ýygyna bir nişan ýokdur nawasi. Döw periniň ansaň jynsyň paçsasy, sultan bolan
Şah Süleyman sıfa ver. Ödün doğru gözlü ya Rabbim celil. Barsanın ırskına ödün sen kepil. Ya Davud, ya Zercis, İbrahim Halil. Ebu Bekir, Ömer, Osman sıfa ver. Da deylep tilimden kıllım peyğanlar. Yaş yerine aktı gözümden kanlar. Haredim yurdunu yatan cananlar. İsmi Mahmud, er pelvan sıfa ver. Mevlam yetirmesgenime yurduma, yüzüm düşsün arslanıma kurduma. Mağtımlı aydar menin derdime, dünyanın tebibi Lukman sıfa ver. Habardar olun. Dünya gelenlerin gitmegi gerek. Hatar köp müminler habardar olun. Dogdok satın alan Şeyh Bahavettin yine bir dogdok var habardar olun. Bu dünya diyenin bir kalmagalli, günni 1000 dürap 1000 ölli, ovval roza sorap qıssaga salli, annan hem ötüyünçe habardar olun. Erten namaz gelip yakağından tutar, peşin namaz aydar, meni unudar. Namazı diger koygun hunaba yutar, annan hem ötküyünçe habardar olun. Namazı şam delmurup yüzüne bakar, hoftenni terk etsen dogdokta yakar. Salavat vitir ot bolup arkağından kakar, annan hem ötküyünçe habardar olun. Sarıyarlar aydar yüzüne nafe, eşiden zalimler gelsin insafa. İstep yürün haya bilen hızafa, Hudanın emriden habardar olun. Allah'ın aldığına sap durur benne, eğer kılsa mağşargah düşer menne. Kıyamet azabı hem köptür senne, jogabyn berginçe habardar bolun. Mağtımul aydar ajap bir işler, binamaz benne behişte ne işler. Namaz xanğa miyesserdir behiştler, benneler behişten umidvar bolun. Çilim çekmegil. Canına kastetme, düýtkeşim özüň. Hayıptır canına, çilim çekmegil. Pendim bu, roza tut, okuy namazyň. Hayıptır canına, çilim çekmegil. Çilimden yılanlar düşer boynuňa, ağzyn açyp haşlap girer goýnuňa. Her zaman zeherin salar iňiňe, hayıptır canına, çilim çekmegil. Tenleriň tiskinip andan gaçar sen, susuzlukdan zeher zakkum içer sen. İçim yanny diýip ağzyň açar sen, hayıptır canına, çilim çekmegil. Yılan aydar, bugün gaçar sen menden, ol hakyň emridir, ayrılman senden. Oşol wagtda bidar bolar sen andan, hayıptır canına, çilim çekmegil. Yalançy dünýäde isteme wepa, o tiýmek bolarmyş bidawku sapa. Düýtgeşler ımmat däl diýdi Mustafa,
hayıptır canına çilim çekmegil. Bu dünya fanıdır, durmayın geçer. Her kimse akıllar, bil annan kaçar. Şeytana yol verme, imanın üçer. Hayıptır canına çilim çekmegil. Amanat canına kılmagıl töhmet. Sarpası nedir, gel sen imdi pekmet. Mağşar gün ne deyirsen, jogabın ayıt. Hayıptır canına çilim çekmegil. Evlise yol verme, yutmagıl nari. Gül deyip özüne salmagıl hari. Bi gayratlık etme, saklagıl ari. Hayıptır canına çilim çekmegil. Terk eyle çilimi, doğrudur hakka. Her zaman toba deyip tutkul sen yakka. Deyirlermiş, su vermez düt köşe sakka. Hayıptır canına çilim çekmegil. İştigin zakkumdur, iyidigin ottur. Bilmezsen şeytanlar kesbine şattır. Bugün hoşnut bolsoň taňla haýhatdyr. Hayıptır canına çilim çekmegil. Bir sapar hatadan çekipdir Ali. Seyl üçün säkraga çykypdyr weli. Bir mescidi görüp zerli sapali. Hayıptır canına çilim çekmegil. Mescidi görüpdir ajaýyp zada. Tomoşa eýleyip girmiş piyada. Sütünü siyamış, örtünmüş oda. Hayıptır canına çilim çekmegil. Oşol demde gaýdyp gelmiş Resula. Habaryn söylemiş sahip usula. Sütünü siyamış, nedir usula? Hayıptır canına çilim çekmegil. Resul aýdy, Ali eşitdim sözüň, sıpatyň suratyň görüpdir gözüň. Düýtkeşlik ziýanlar eşitgil özüň. Hayıptır canına çilim çekmegil. Görüp sen mescidi turpa yaranmış. Şeytan sana bugün keypi berenmiş. Anın üçün sütün oda bürünmüş. Hayıptır canına çilim çekmegil. Adamın sütünü bilgil imani. Bu şeytan mekriden saklagıl ani. Gapıl bolsoň yakar, etme gumani. Hayıptır canına çilim çekmegil. Sol pursatda Haydar çıktı meydana. Gahri ile kassetti lağın şeytana. Sondan meri şeytan mollu pınhana. Hayıptır canına çilim çekmegil. Annan oğul şeytan eşkar gidermiş. Adam allap dinin beyle bodurmuş. Bismillah deysen umit üzermiş. Hayıptır canına çilim çekmegil. Magtym uly pendin iyillere söyle. Öz halyňy çykdyr bir pikir eýle. Sapar kılmak lazım adygyň eýle. Hayıptır canına çilim çekmegil. Ağıt Hamid aýdaýyn ol yaradan Hudaýa. Ol bizi ýokdan bar kıldy yaranlar. Özü zinet berdi gün bilen aýa. Gudratyny eşkar kıldy yaranlar. Barçanyň atasy ol adam saby. Ondan peýda boldy sansyz müň nebi. Hasyl bolmaý hiç biriniň matlaby. Dünya gelip
ağlap etdiýärenler. Peygamber barının owwaly Adam, ahir Muhammed olardyr hatam. Çarýarlar bol olary hemdem Resulu köp hyzmat kılýaranlar. Çarýarlar hak diýip gözden ýaş etdi. Olar yamanlykdan özün daş etdi. Al bir ille ýok ýagşy iş etdi. Garip magtum bolup aýtdyýaranlar. Aliýanyň işigine bir gedaý geldi. Gol gowşuryp hayır dualar kılly. Bir hatynym bardy, hassalap ölli. Bir gydym ýaş gally diýdiýaranlar. Diýdi, şul maksadym saňa arzym bar. Musulman men sünnetim bar, farzym bar. Bir jühütten 40 000 tylla karzym bar. Maňa bir hayır edin diýdiýaranlar. Şol zamanna bir baý jühüt bar erdi. Al şol jühüdiň ýanyna bardy. Sen maňa bir 40 000 tylla ber diýdi. Iki oglun gerew goýdyýaranlar. Jühüt berdi oňa 40 000 tyllany. Al şiir Huda ýatlap Allahny. Hasan imam bilen ol Husayn şany üdünçäm gerewal diýdiýaranlar. Jühüt oglunlaryny allyda gitdi. İki şadadany öýüne eltdi. Algan pulun gedaýa berdi. Gedaý doga kılıp gitdiýaranlar. Bu işini eşitdi kapır musulman. Eşidenler hemme gallylar hayran. Hudaýymyň şiiri ol şahy merdan. Eşiden il täkin gallyaranlar. Bir jühüt bar erdi usbu zamanna. Baýlygy köp gamsy erdi jahanna. İýleşidip hemme tassyk kılanna. Sol jühüt münkur bolýaranlar. Münkur bolup giýje öýünne ýatdy. Giýjesi agşamdan sehere ýet. Bir akça it bolup turdiýaranlar. Ağıt bolup iýlen günden saýlanyp, adam suratyndan ite aýlanyp, akly ýerine bir ak it bolup işikden çykmaga bardiýaranlar. Kelletin süsmedip gawsany açdy. Munyň müşgül işler başyna düşdi. Puşeýmanlar edip göz ýaşyn taşdy. Vay meniň halyma diýdiýaranlar. Çäre tapman ýene işikden girdi. Oğlan şok hemme uquda erdi. Jöw-jöwläp aýalynyň ýanyna bardy. Maňlaýyna ýüzün goýdyýaranlar. Aýaly howp bilen tesgenip turdy. Oğlan şoklary uquda erdi. Öýde it bar diýip barsy turdy. Her haýsy bir taýak alýaranlar. O şol itni taýak bilen urdular. Yerli yerden köpläp azar berdiler. Tä gollary ýadagynça urdular. Muşaqqat azaplar tartdyýaranlar. Ahir alajy ýok, ol öýden çykdy. Gözünden gan bilen ýaşlaryny dökdi. Öz goýerge gitmey aýalyna bakdy. Aýal hayran bolup galýaranlar. Necik itekenip onu ol denan. Ol ite rahmedip berdi oňa nan. Nan merseler daşa dön ol zaman. İl görmegen azap gördüýaranlar. Suw berip gördüler oňa ol zaman. Bogozdan ötmeýän bolly oňa kan. Hemme gören oňa gallylar hayran. Köp yaman azaplar tartdyýaranlar.
Yine onu kovdular, urdular. Yit deyip köp azaplar verdiler. Onu kovlap o yan bu yan sürdüler. Bir çöl beyvana çıktı yarınlar. Ol gitti çöl bilen gözleri giryan. Bir sansız köp ite yoluktu ol zaman. Ara alıp azap verdiler çennan. Ağzası qaragan bollarınlar. Köp azaplar tarttı ol it biçare. Bolup ağzaları hem para en namına düşüp sansız bir yara itlerden kutulup gitti yarınlar. Bir çöl vardı ol bir mecnun. Yollar kumluk hava ısığı erdiçin. Beyvana varıp halı köp zebun. Diller ağzından çıktı yarınlar. Ol it bolup şonça cedasın tapdı. Susuzluktan ağzı burnu hem kepti. Meydan görse su deyip salgıma çaptı. Köp vakit dilin sallap yördü yarınlar. Ayalın könglüne köp pikir düştü. Deydi, menin ärim ne yerge gaçtı. Aylarım tutuldu, günlerim yaştı. Ärimden derek yok, deydi yaranlar. Şol eýýamda garrymama bar erdi. Pal qurradan her bir işten bilerdi. Bir gün gidip ayal onu çağırdı. Ardı halın beyan etti yaranlar. Bir nece gün molli yitipdir ärim. Haýsy ýana gitti, yoktur habarım. Deregin tapmasam, yoktur kararım. Maňa bir pal atgyn, diýdi yaranlar. Mama aýtdy, äriň agyt bolupdyr. Bir mecnun diýen çöle barypdyr. Susuzlukdan dilin sallap ýörüpdir. Sebäbi münkurluk, diýdi yaranlar. Ali'nin işigine bir geday gelmiş. 40 000 tylla kardım var diýip yalvarmış. Ali iki oğlun şın girew goýmuş. Halk eşidip hayran galdy yaranlar. Hemme halk ananyp tassyk kılıpdyr. Hazreti Ali'ga hayran galypdyr. Seniň äriň oňa münkur bolupdyr. Şol sebäpden agyt boldy yaranlar. Ayal aýtdy, maslahat ber mamajan. Ne iş bilen ärim golgosalar men. Ärim tapmay necik karar kılar men. Mamajan geňeş ber, diýdi yaranlar. Mama aýtdy, bir mecnunga bargyn. Äriň bir ak itdir tanagyn görgün. Ol çölle başga it ýok turar bilgin. It görseň äriňdir, diýdi yaranlar. Tanysaň goluňa bir ýüp algyn. Ol ýüp agytyň boýnuna salgyn. Süýräp Medinäge sen alyp gelgin. Peýgambere görköz, diýdi yaranlar. Ol palçy mamadan bu sözi eşitdi. Öýden çykyp bir mecnuna gitdi. Muşakkatlar bilen ol çöle ýetdi. Agytyny gözläp ýördi yaranlar. Ýoly gumluk ysy erdi howasy. Dowdakdan ziýada çölüň belasy. Ol agyty ahyr tapdy ol asy. Boynuna ýüp salyp tartdy yaranlar. Azap bilen Medinäge getirdi. Ýolda ýadap nice pille oturdy. Peýgamber ýanyna ärin getirdi. Resul bu näsir diýip aýtdy yaranlar. Hatyn aýtdy, bu ärimdir, bet bolly. Munuň bet bolmagy ileset bolly. Murtazaga münkur bolup
it bolly sizge alıp geldim diýdiýaranlar. Resul aýtdy: "Hatyn bu yerden gitgin, her bir işiň boljak ýerine ýetgin. Münkur bolan bolsa Aliga eltgin, ne kılsa o kılar" diýdiýaranlar. Ol hatynyň jany galyp belaga, sürey iti eltdi sahraga, ahir alyp bardy şir Hudaga, şir Huda itni gördüýaranlar. Hatyn aýtdy onda: "Ya şir Huda, bul meniň ärimdir, özüm gohemra, size münkur bolan bu asy gumra in alyp geldim" diýdiýaranlar. "In alyp geldim, ya Şah Merdan, garadır yüzleri, munnadır usyan, günäsin bagyşlan, ya şir Subhan, agtyar sizdenler" diýdiýaranlar. Al bu hatyndan sözüni eşitdi. Oňa rehmi gelip günäsini ötdi. "Ey münkur" diýip bir şappady dartdy. Adam sypatyna gelýäranlar. Kerem eýläp oňa ol şir Subhan, keramat görköz ol Şah Merdan, juhit bolup öz işinden puşeýman, ahir ýagşylyga dönýäranlar. Eğer hatyn ikisi kelime aýdyp, musulman boldular raýyndan gaýdyp, bular bu iş bilen murada ýetip, Hudaga köp şükür kylýaranlar. Garip magtym uly asy günäkär, günähim bagyşla ya Perwerdigar, okuýgan benneden köp umydym bar, doga kılgyn diýip aýtdyýaranlar. Dostlar hey, Yaradan Hudanyň hamdyny aýdaýyn, ol bize köp nimat berdi. Dostlar hey, yeru asman, behiş, dogluk ýok erdi, cümletin ol bar kılly. Dostlar hey, Adam mahlukatynyň ýagşysy boldy. Allah derejetin köp bilen kılly. Peýgamber ýaradyp kitap iýberdi. Adama köp hormat kıldy. Dostlar hey, ol bize ten yaratdy, jan berdi, akyl berdi, göz gaş bilen jan berdi. Haýwana ot berip bize nan berdi, köp derece ata kıldy. Dostlar hey, gözünü berdi, bu jahany görsün diýip, ayak berdi, ýagşy ýoly ýörsün diýip, nagmat berdi, şükrün ber jaý kılsyn diýip, garaz bize hormat kıldy. Dostlar hey, cümle peýgamberiň Adam owwaly, Muhammeddir barsyndan afzali. Ebu Bekir, Umar, Osmanu Ali, onuň şaryary boldy. Dostlar hey, ol er paçsa bolup ally jahany, her kim münkur bolsa ýokdur imany. Onuň peýgamberlik süren zamany, köp ajaýyp işler boldy. Dostlar hey, bir gün Peýgamberimiz mescide erdi. Ähli ashaplar bakyp oturdy. Şol wagt tokurdap bir kelle geldi. Mescid işigine durdy. Dostlar hey, ol Sulmany Fars uşbu zamanyna sadyr sakçy eken bilseň ol onna. O şol peýgamberimiz ol ýagşy benne Sulmany çykyp gör diýdi. Dostlar hey, Selman çykyp gördü, şolaydan pille, gördü kim işikde bir gury kelle,
bu zatlaryň hemmesi gudraty Allah o waz bilen ýyglap durdy. Dostlar hey. Yine Selman Pars işikden girdi. Gelip Peygambere baş egip durdy. Kellany görenniň beýanyn kıldy. Peygamberimiz hayran galdy. Dostlar hey. Peygamberimiz ol Selmany çağırdy. O sol başyny alyp geldi buyurdy. Sulman barıp derhal onu getirdi. Kelle ýyglap salam berdi. Dostlar hey. Kelle Peygamberiň jemalyny görüp sıryn beýan etdi, ýyglayıp durup başa düşen işin habaryn berip uzur bilen sözün aýtdy. Dostlar hey. Dedi, ya Peygamber, men kapır erdim, bir gece men sizni düşümde gördüm, uykudan oýganyp musulman boldum, köňlüme iman jay boldy. Dostlar hey. Oglan şoklarymyň barysyn alyp, barçasyn islamga delalat kılıp, hemme kelime aýdyp musulman bolup, onu hem zalimler bildi. Dostlar hey. Gaz gurup ben atly bir dew bar erdi. Yurdumyzda ol dew padşa erdi. Zalimler ol dew aýdyp bildirdi. Ol bize köp gadap kıldy. Dostlar hey. Gadap bilen bize adamy berip, biziň barçamyzy ýanyna alyp, ol bize köp yaman azaplar kılıp, barymyzdan nana sally. Dostlar hey. Meniň öz jesedim ol zalim idi. Gowramy tamam ip kellämi goýdy. Perzentlerim mardy, baryn ýutdy. Ayalym hyzmatkar boldy. Dostlar hey. Ayalym oldygy bolly hyzmatkar. Zalimyň bitini gözledin açar. Her bir biti göýe pışwaga çabar. Bizi köp azaba sally. Dostlar hey. Gur kelle bolup özüm gutullum. Hudaga kan ýyglap munajat kıllım. Jaýdan çykyp seniň ýanyňa geldim. Bizge kerem kılıň diýdi. Dostlar hey. Eger meniň sözüm bawer kılmasaň, şol zalimden meniň arym almasaň, men garypmen, maňa gamhor bolmasaň, dawagarym siz diýip aýtdy. Dostlar hey. Resul aýtdy, ey eshaplar bolunlar, bu zalimden onuň aryny alyňlar, Huda üçün can pidalyk kılıňlar, diýip ashaplarga aýtdy. Dostlar hey. Resul muny aýtdy 3 ýoly tekrar. Ashaplardan ne owaz var, ne söz var. Şol yerden turup ol şiiri jep bar. Ya Resul men baram, diýdi. Dostlar hey. Resul aýtdy ona, ya şiiri jep bar. Nice adam gerek özüňe derkar. 500 adam dilep haydar kerrar. Özüm saýlap alsam, diýdi. Dostlar hey. Yol bilen ol kelle baş bolup ýördi. Al şiir Huda düldülü sürdü. Kelle hem takırdap yol bilen mardy. Düldüllen hem gatyördi. Dostlar hey. Al düldülünü rawany etdi. Kesik baş ol yolla Kur'an hatm etdi. Hemme barıp ahir bir yere yetdi. Şol yerde bir çay var erdi.
dostlar hey. Al şiir Huda ona bardılar, hemme görüp hayran bolup durdular. Necik çay deyip ol kelleden sordular, döwün çayı deyip aytdy dostlar hey. Al aytdy, meni çaya salyňlar, bilime yüp salyp rawan kılıňlar. Ahir takdir necik bolsa görüňler, tewekkül Hudaga diýdi dostlar hey. Biline yüp salyp şiir Hudany, sallylar şu çayga ol Murtadany. Murtada garanky gördüler ony, Hudaga münajat kıldy dostlar hey. Garaz şiir Huda ol çaya girdi, ol zamanny döwüni ukuda gördü. Döwün şekilini görüp hayranlar gally, onu görüp ajap gally dostlar hey. Al aytdy, muny men öltürermen, ukuda öldürsem namart bolarmen. İnşallah döwün başyna alarmen diýip uyutmaga bardy dostlar hey. Döwüni görüp kılly Hudaga zary, kellesi gümmezdek göwrem minary. Her bir golu göýe şahy çynary, barmaklar pil boyuna erdi dostlar hey. Herne ol döw horruk tartyp yatanna, tozanlar içine girerdi onna, tozanlar çıkardı daşa tartanna, ay günler görünmederdi dostlar hey. Şiir Huda döwüniň ýanyna bardy, Zülfikar'ın galapyndan çıkardı, kılıç ayagyna 4 barmak giyirdi. Çiýibin yaman eken diýdi dostlar hey. Çiýibin mar diýip gars edip gaşanny, ayagyn uzatyp ýene ýagardy. Ol kılıçdan hiç habar ýok erdi, ýene hem ukuyga batdy dostlar hey. Al şiir Huda bu saryny görüp, ýaňadan ol döwüň ýanyna baryp diýdi, bir sinansam bu döwüni urup, urmak üçin hyýal kıldy dostlar hey. Baryp şappat bilen urdy ol zaman, güýç bilen çallylar ol şiir merdan. Gözler açylyp ol döw bet nişan, Hazreti Ali'ni gördü dostlar hey. Ukudan oýanyp ol döw bet nişan, diýişimiň dermany gel diýip ol zaman. Agzyňa sığmaz men diýip ol şah merdan, döwge bir siýasat kıldy dostlar hey. Gaz gurup ben onna serbeste bolup, bir degirmen daşy eline alyp, 100 watman daşyny ol alyp salyp, inni gutulmazsen diýdi dostlar hey. Ol daş gaýdyp döwüň özüne geldi, daş degenden ol döw biperwa boldy. Bismillah diýip al Zülfikar çaldy, o sol daşyny iki ýardy dostlar hey. Daşyny iki bölüp döwüni yaralap, ol döwüni bölüpdir görsep paralap, muradyn maksadyn Hudadan dilap, kılcını tartıp aldy dostlar hey. Al ol kılcını tartıp alypdyr, görse kılıç daşyny iki bölüpdir. Ol döwüniň hem işi tamam bolupdyr. Ali Hakka şükür kıldy dostlar hey. Melgun döw urnup osol zamanna, yalat yalat diýip can merdi onna, murdar ölüp galy çaýyň içinde,
al görüp hayran gally dostlar hey. Ol kelle begenip yanına gelip aldan sol zaman köp radi bolup zalim betbağıt dügün ülünün melip Hudaya münacat kılly dostlar hey. Kelle dir aliga yaxşı iş kıllan haq sen hoş kılsın meni hoş kıllan ol zalimdan menin arımını allan zorluğun eşkara bolli dostlar hey. Kelle dir ya al qarnını yarğın süyöklerin bir-birinden ayırgın tamam ağdalarını paralap görgün perzentlerim yuuttu diydi dostlar hey. Al ol zalimin qarnını yardi onu kesik başın bir oğlun gördü Huda kudretindan salama derdi ol kelle şat bolup gülli dostlar hey. Zalimin ağzasın yine hem dilli sünklerin ayırıp çilleçe vardı onun çilleçenin karnını yardı kellenin bir gıydı çıktı dostlar hey. Çep elini dilip gördü bağtadan yine vardı çilleçege ol zaman kellenin bir oğlu onun sağaman tirig eken gülüp çıktı dostlar hey. Sağ ayağın dilip ol Şahı Merdan onun 5 varmağın yardı sol zaman onun bir gıyıl çıktı salamat aman tirig eken gülüp çıktı dostlar hey. Yine ne var deyip gözleyip yördü tapıp kesik başın ayalın gördü onun merduğun bitin gözlerdi bu zalimden ol hem dinni dostlar hey. Ali dir ashablar bär gelinler men kime yüp taksam tartıp alınlar şu gün sizler bana yar bolunlar salamat çıksınlar deydi dostlar hey. Ashablar Ali'nin yanına geldi sahabalar yüpün bir ucun alli Murtaza bir-birden yüp takıp bardi sahabalar tartıp alli dostlar hey. En sonunda çıkardılar kellani alışir Huda yatlap Allah'ni ruhatın oğlunu şok zenani barısı salamat çıktı dostlar hey. Hemmeden son gördün tapıp göğrani yüp takıp allılar ul demde ani dolunay-dek bolup çıktı nurani sahabalar hayran molli dostlar hey. Alışir Huda teharet kılli haktan hajat dilep namaza durdi Hudaga yalvarıp namazın molli kellani göğräge koydu dostlar hey. Kellani göğräge koyup Murtaza Hudaga yalvarıp kıllılar doğa sen padişahım sana men geda canın bağışla deyip aytdı dostlar hey. Barça sahabalar amin deydiler doğada Ali'ye kömek verdiler sol zaman kellani tirik gördüler ol göğrü asqırıp qalli dostlar hey. Sol zaman ol göğrü asqırıp qalli Hazreti Ali'ye taqdimlar qilli al ol zalimdan arların alli barçalar şadıman molli dostlar hey. Ushbu işler peygamberden şefaat Hazreti Ali'dan bollu keramat ayrılanlar hemme qoşup salamat
hemmeti şadıman molly dostlar hey. Al ashablaryny çağırıp ally, barçasyna bir geňeşler kılly. Sahabalar sözünü Aliga goýdy, baralyn Medine diýdi dostlar hey. Kelle birlen oglan uşak zenani, aly birlen hemme ýoldaş ýarany, öňlerine salyp şiir hudany, Medinege rawan molly dostlar hey. Bular mundan Medine diýip ýördüler, çöl kesip, ýol kesip ahir bardylar, Peýgamberiň jemalyny gördüler, bar tekbir aýdyp girdi dostlar hey. Barçalar gelip salamyn berdi, kelle Peýgambere tagzimlar kıldy, Allaňyz arymny ya Resul diýdi, size rahmet bolsun diýdi dostlar hey. Baş bolup geldiler ol Şah-ı Merdan, kelle birlen oglan uşak hem zenan, Resulüň ýanyna durup ol zaman, barçasy musulman molly dostlar hey. Resulüň ýanyna getirip iman, barça kelime aýdyp bollu musulman, bu dünýäge gelip ol Şah-ı Merdan, tükenmez işlerini kılly dostlar hey. Bularnyň barysy murada ýetdi, görüň şiir huda köp işler etdi, garyp magtym uly bir destan aýtdy, dogadan umydygar bolly dostlar hey.